Salam dostlar men Wigraf. Bu günki wideomyň temasy Selbi Tuwakgylyjowa kim we ol barada maglumatlar. Wigraf. Selbi Tuwakgylyjowa barada. Selbi Tuwakgylyjowa 1987-nji ýylyň ýigriminji fewralynda Aşgabat şäherinde aýdymçylar maşgalasynda dünýä inýär. Onuň kakasy Orazberdi Tuwakgylyjow dutar we pianino saz gurallaryny çalmagy başarýan eken. Gynansak-da, 1994-nji ýylyň on ikinji ýanwarynda Orazberdi Tuwakgylyjow aradan çykýar. Selbiniň ejesi Bibitäç Tuwakgylyjowa. Ol hem talyp döwri Moskwada Grand-pri alypdyr. Selbi 1994, 2000-nji ýyllar aralygynda Aşgabat şäheriniň 52-nji orta mekdebinde okaýar. Soňra ol 2000-nji ýylda Aşgabatdaky ýöriteleşdirilen orta mekdepde okamaga başlaýar we 2000-nji ýylda şo ýerdäki mekdebi doly tamamlaýar. Okuw tamamlan ýyllary Selbi Medeniýet institutyna dalaşgär bolýar. Soňra Çeperçilik akademiýasyna. Emma nesibe Türkmen-türk uniwersiteti eken. 2005, 2009-njy ýyllar aralygynda talyp bolan Selbi şu wagt mugallymçylyk kärine eýe bolan diplomy hem bar. Selbiniň saz sungatyna başlamagy. Selbi mekdep ýyllaryndan bäri saz bilen gyzyklanyp başlaýar. Ol 52-nji orta mekdepde okaýan döwri hem mekdebiň hor toparynda soprano görnüşinde aýdym aýtýardy. Mekdebi gutaran ýyllary birnäçe açylyşlara çagyrylýar. Soňra kinofilmlerde aýdym ýerine ýetirip başlaýar. Ol Bagt guşy kinofilminde ýerine ýetiren Ýar aýdymy bilen halkyň söýgüsini gazanýar. Ýar diýip ýandym men şirin janym ot bolup Söýgülim gidermi menden ýat bolup Indi men nädeýin sargaryp solup Gara gözüm mähribandan aýrady. Soňra Mährem Çynar kinofilminde hem Söýgiň bilen diýen aýdymyny ýerine ýetirýär. Türkmen owazy teleýaýlymynyň ýaňy açylan döwri Selbi Döwlet Gurbanmyradow bilen aýdan Seň bilen aýdymy heniz hem halkyň aňynda bolsa gerek. Söýdüm seni ýüregim bilen, Seni bilbile deňesem men gülüm men Arzuwlarym dilegim bilen, Seni sözlere deňesem men sözüm men Söýenim saňa bagladym gelejek Gara gözlere wepaly garaja. Durmuşa bakyp seň bilen, Kalba bagly söýlen bile. Misli Leýli Mejnun kimin, Ömrüň ötür gün meň bile. Durmuşa bakyp seň bilen, Kalba bagly söýlen bile. Misli Leýli Mejnun kimin, Ömrüň ötür gün meň bilen. Selbi barada gep-gürrüň. Selbiniň köp sungat işgärleri bilen aýdyşyk aýdanyny hem belläp geçeli. Hatda, kärdeşleriniň hem-de halkyň arasynda Selbiň ýekelikdäki aýdymlaryndan aýdyşyklary kän. Selbiniň her üç aýdymynyň ikisi aýdyşyk. Ýa-da, Selbä her aýdymynda bir ýoldaş gerek hem diýilýär. Onuň estrada aýdymçylary bilen däl-de, Türkmen reperleri bilen hem birnäçe çykaran aýdymlary bar. Türkmen rep sungatyna Selbi Made Me bilen girýär. Soňra Saýt Däl bilen çykaran birnäçe aýdymlary. Ýüregimi otlara atarlar, Meniň göwnümi aldama. Bu ýürek saňa allandyr, baglandyr, Baglama meni ýalanlara. Ýer ýok diýýäň hä Ýüzüňe ýalan gülkiňi geýýäň hä Söýgi gutardy şeýlemi eýýäm hä Täzeden görseň üýtgejegiň bilýäň-ä Okey seret eşikleň daşarda ýüregim köçede Özüňi gözledýäň çyralar öçende Surat ýere taşlapsyň mesele däl ýöne Aýralykda ýatyp bilemok kesel ekän Seni Maňa ýer ýok bu ýalançy şäherde Gülläp duran o bahar. şahardan Gyşa kowdum peýda gözlemäli gahardan Ýer köp biz bile bolmaly ahyrsoň. Hem-de Espiter bilen birnäçe aýdymlary ýerine ýetirýär. Jadyly erteki päri, Şäherimiz örtündi gary, Köçedäki adamlaň bary Howlugýan ýaly öz öýlerine. Hasyly ýakynlaň ýany, Ondan hasyly ýer barmy? Köpelýär gutlaglaň sany, Bolýalar sen hany. Täze ýyl! Bagt getirsin şatlyk getirsin size. Ejeler çykanok aşhanadan Doýma ýok olaň ýazan täze ýyl saçagyndan Gözüň gamaşýa arçaň yşygyndan Sowgat taparsyň arçaň aşagyndan Hemme ýeri aşa, aşa aşa sowuk Ýöne hemme ýerde arça, arça arça sowgat Ýapyk gapylary açyp, açylmasa döwüp Ýene täze ýyl, bu täze ýyly sowup. Onuň Esbitar bilen ýerine ýetiren Daşlaşýan aýdymyndan soň Selbiň sesi başgaça ýüze çykyp başlady. Goýberesim gelenok seni gujakdan ýar Ýene meni ýekelle gujaklaýar Seni ugradyp ýagyş ýagýar Meň bilen bile asmanam aglaýar Her sapar seni ugradamda ýanymdan Diýmegi bu sözleri çykaramok ýadymdan Sensiz kyn bolar sag-aman bar akyn Baraňda jaň et Kemeriňem dakyn. Hoşlaşýaryn senden, hoşlaşýaryn sen bilen, Elimi tutýaryn goýbermän, ömrümiziň ahyryna çenli. Hoşlaşýaryn senden, hoşlaşýaryn sen bilen, Elimi tutýaryn goýbermän, ömrümiziň ahyryna çenli. Şeýlelik bilen ýene bir wideonyň soňuna geldik. Eger wideony halan bolsaňyz laýk goýmagy, öz pikiriňizi teswirlerde ýazmagy we indiki wideolarymdan habardar bolmak üçin kanalyma agza bolmagy unutmaň. Men Wika. Indiki wideomda görüşýänçäk hoş sag boluň.